Essalawwaleýkim hormatly watandaşlar Sapar aga salowaleýkim Tüýçe dogan Oýla Çaryýewna Gül dogan Göwher dogan hemmäňize köp dogaý salam bolsun ine Laplandiýadan. Aleýkim salam. Aleýkim essalam. Gyzlar gowumysyňyz hemmäňize salam. Hormatly watandaşlar ine bu günki Gepleşigimiz indi üçünji gezek her anna güni ýa dynç alyş güni ine Türkmenistandaky zenanlaryň bar bolan durmuşda bar bolan problemasyna bagyşlap gepleşikler geçirýäs. Ine şu günki günem şol gepleşikleriň dowamy boljak. Näme soraglar ýüze çykjak, ony ine biziň Tüýçe doganymyz aýdyp berer. Hawa. Bizem ondan başardygymyzdan her bir her birimiz öz pikirimizi aýdalyň şo mesele ýa şo problema barada. Onda Tuýçe dogan söz sizde. Salam eziz watandaşlar, salam herkese. Ben şimdi sorularımı okuyacağım. Birinci soru. Ýokanç wirus we infeksion kesellere garşy göreş näme çäreler geçirilýär we geçirilmeli? Kim bu mesele barada aýdyp biljek? Birinji başla. Men başlaýynmy? Ha, bor onda çaryny söz sizden onda. Ne, salam ýene bir sapar diňleýjilerimiz, hemmelere gatnaşyjylara hemmäňize salam. Şu medisina barada aýdamyzda Türkmenistanda Indi edil häzirki döwri bilemok, has beterleşenligi görnüp dur. Emma men biraz öňki döwri aýdyp bereýin. Sebäbi Türkmenistanda ýaşan döwrümde gören eşiden zatlam, başdan geçiren zatlam. Öňki gepleşigimizde-de aýdypdym, şu infeksionny keseller, wirusny keseller, ýokanç keseller biziň Türkmenistan ýurdumyzda öňi alnanok diýseňem bolýar. Şoň öňi 100% alnanok diýip aýdyp biljek. Sebäbi meselem bizde Türkmenistanda oba oba etrapma etrap gepatit keseli şol kesel epidemiýa görnüşinde bütin obalara ýaýraýar. Bunam gelen meselem bir palatada bir meselem bir birki sany adam bar bolsa şonuň maşgalasam hökman gelýär ertesi bir güni ýa bir hepde soň gelýär. Şol bütin hojalyk bolup ýatýarlar. Palatalarda adamlar epidemiýa, ýaňky gepatitiň epidemiýasy, ýagny bütin ýaýraýar-da hemme ýeri. Onuň şol kesel bilen gelýär ilki är-aýal gelýän bolsa, soň çagalary gelýär, soň ol ejesi kakasy gelýär. Garaz gelýärler-de şol Bütün palatalar doly adamdan. Baram bir-birini tanyýar, bütün bir obaň adamsy ýa iki obaň adamsy ýa üç obaň adamsy şo gelip gidip durlar. Ondan ýerem ýetenok. Palatalarda ýerem ýok. Indi meň diýjek bolýan zadym, şu ýerde bizde Türkmenistanda öňüni alyş çäreleri geçirilenok. Geçirilse-de beýdip maşgala bolup ýatmazdylar. Gelen wagty şol hassa wraç bir on-on bäş minut wagtyny sarp etmeli. Iň bolmanda näme-de bolsa aýdan zatlarynyň on sanysyndan bäş sanysy gulagynda galardy. Meň pikirim. Şu aýdylsa. Şeýtme, şeýtme şu zatlary etmek bolanok. Gap-çanaklaryňy aýryla. Hawa, geçmesin beýlekilere. Ýagny o döwürde hlor zat bilen obrabotka edilýärdi. Posudalaryňa çenli, gap-çanak ýuwulýan ýeriňe çenli, hemme zatlaryň e, gapylaryň ruçkasyna çenli şol hlorka bilen obrabotka edilýärdi. Ondan e, şol indi aýdylýan şol zatlar aýdylan bolsa, beýle ýagdaýa düşmezdi millet. Onuň muny näme üçin aýdýan men? Şol gepatit diýilýän kesel adamyň bagryna yz galdyrýar, zyýan galdyrýar. Soň haýsam bolsa 5 ýyldan, 3 ýyldan, 10 ýyldan şol başga kesele öwrülýär. Şol nädeňde-de öwrülýär şol. Şony indi biziňkiler bilenok. Bu indi Amerikada gepatit bilen kesellän adamyň hökman kontrol alýarlar. Bizde dispanser nablýudeniýe diýilýär-de, Türkmenistanda dispanserden nablýudeniýe diýilýär-de. Şony her 3 aýdan, 6 aýdan barlap durýardylar şo keselli bolnoýlary. Ine mysal üçin tuberkuloz bolsun. Barlap durmaly aslynda, durýardylar däl-de, durmaly. Men azajyk ýalňyş gürleýän. Şol kontrola alynmaly we her 3 aýdan, 6 aýdan barlag geçirip durmaly. Onam edilmeýänini men 100% bilýän. Soň bu misal üçin Amerikada näme edilýär? Şu gepatit bilen keselleýän adamlara doktor barlap durýar-da, bermeli, içmeli dermanlaryny her gün bir tabletkajyk içmeli dermanlary bar. Onuň her hili dermanlary bar, ýöne men şu ýadymda galany entekawir diýýärler-de. Şu wir bile gutarsa dermanyň iň soňy wir bile gutarsa şu wirusny keselleň dermany şol. Ondan şol şo barlap durýar hem-ä doktor her 3 aýdan hem bagryny UZI edýär, hem MRT-den geçirýär. Başga keseller dörýärmi? Başga bir rak keseller dörýärmi? Ýa ýene bir sirrozmy? Hawa, şo bagry barlap durýarlar. Türkmenistanda o zatlar edilenok. Şu zatlar edilenok. Haýsy bolnoý gepatitden soň 3 aýdan soň doktor uçaskowoý bolsun şony çagyrypdyr-da, bar MRT geçip gel, ýa UZI geçip gel. Hawa analizleriňi tabşyr. Hawa bilirubiniň zadyň ýerindemi? Şolar ýaly zatlary sorap durmy? Soranok. Şol işler geçirilenok. Ana şol sebäpden hem biziň Türkmenistanymyzyň halkynyň saglyk ýagdaýy, saglyk derejesi gaty pes. Gaty pes. Ol tuberkuloz hem şolar ýaly. Şol adamlar şular ýalaky e, simptomlaryny sanap bermeli doktor. Şular ýaly, şular ýaly zat bolýarmy sende gijelerine, gündizlerine e, ýataňda e, derleýäňmi erbet, ýa temperatura galýarmy, ýa üsgülegiň gury üsgülewükmi, ýa gakylyk gelýärmi, gelenokmy, reňki nähili, gowşaklyk barmy seň, appetitiň, işdäň bozulýarmy, şu zatlary sorap durmaly. Şol barmy şo kesel sende, ýokmy? Ondan şol bolnoýyň ýadynda galýar ýaňky simptomlar. Ondan eýýäm ol ylgap barjak-da doktora. Ine şu zatlar bolýar mende diýip. Şu zatlaram bilenok halk. Ýaňky gepatit keselinde haýsy simptomlar ýüze çykýar birinji? Tuberkulýoz kesellerinde haýsy simptomlar ýüze çykýar birinji? Şu zatlar aýdylyp durulsady, halkyň şu 10 sany aýdylan zatdan 5 sanysy gulagynda galsa-da, eýýäm şolam bir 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 adamlar üçin bir neme-de, peýda-da. Ada-kände biljek-de. Näme etmelisini. Telewizorda zatda da aýdyp durmalymykan diýen. Ana şol Sapar aga ana şu dogry zat. Şol şol telewizorda hepdede bir iki gezek şol ýaly gepleşik geçirmeli. Wraçlar bar-a kän-ä bizde Türkmenistanda. Şolar gepleşik geçirmeli. Adamlara aýdyp durmaly. Ine biz ine şu wagt biz aýdyp otyrys-da. Şo ýöne meniň e, iň hantama zadym, ýagny tama edýän zadym biziň şu gepleşiklerimizi ýurduň içinde-de eşidýändirler, diňleýändirler diýen. Meň ine tamam. Şony eger diňleýän bolsalar biz şu taýdan aýtmaga ýaltanjak däl, aýdyp durjak. Olga Çarina, Hazir spid keseli hem köpelen Türkmenistanda. Amma onuň hiç bir habary ýok, aýdylmaýar hiç ýerde. Indi men şu spid keselini aýdyp bereýin indi. Şu spid keseli diýýäňizde. Bulam bir wirusny kesel, spid keseli. Ýöne bilşimiz ýaly henize bu güne çenli şol spid keseliň liçeniýesi intäk üsti açyldy, şoň liçeniýesi tapyldy diýip men heniz eşidemok. Bar simptomatiki liçeniýeler bar. Ýöne spid keselli adamlar iň bärkisi grip keselinden ölüp bilýärler. Sebäbi olaryň immuniteti bar. Başga kesellere garşy durýan göreşiji organizmdäki immunny sistema diýilýär-de, şonsy pese düşürýär şol wirus, ýaňky spid kesel, wiç, wiç kesel, wiç diýýärse. Onuň şol aslynda aýdaly iç agyry kesellegende-de, şoň iç geçme kesellegende-de şony alyp bilýär. Sebäbi oň organizmini hiç ýeri göreşmäge zat galanok. Göreşmäge ýagdaýy ýok. Şoň üçin hem şu zatlary biz indi bilemok-da, şu ekranda aýdylyp durulsa gowy boljakda Türkmenistanyň telewideniýesinde. Şol itleri, atlary görkezip durman, şu prezidenti zol-zol gaýtalap görkezip durman, şuny ýaly bir degerli iş etmeli. Meň diýýänim, meň meň pikirim ol. Ine sizem üstüne kim goşasyňyz gelse, Goşuň ine bir Güldogan bar, Sapar aga bar. Kim haýsy? Güldogana söz bereli ondan soň men aýdaýyn. Şu gepatit keseli, mysal üçin gepatit A diýilýär. Biraz gatyrak. Gepatit A diýilýär, mysal üçin gepatit A. O agyzdan gelen mikrop bilen, mysal üçin bakjaýa girip, ony-muny ýolup, dogry düzgün ýuwman iýlen wagtynda şonuň üçin şu daşardan gelen iri-iýmişleri birazajyk ony suw bilen oňatja ýuwup, soňam bir bäş-on minut şu sirkeniň içinde uksus sirke, sirke diýilýär şo, şonuň içinde goýup iýlip, elleriňi oňatja ýuwup zat edeňde şu gepatit geçenok. Amma bu bilenji o mysal üçin diýelim näme bilen parenteral gan üsti bilen zubnoýa gitdiňizmi şo instrumentler sterilni dälmi? Mysal üçin şo bolnoý baran wagt hasta baran wagtynda ondan öň bir sarlama keseli bilen gepatit bilen baran biri bolsa şo dogry düzgün sterilizasiýa edilmedik ýagdaýda şoň ýaly geçip bilýär. Damardan uran wagtam. Soňam ejeler käwagt göwreli wagtynda çaga içinde şu doglan wagtynda sarlama bilen keselläp bilýär. Ýöne C bilen B-de o çagasyny dograndan soň öpende, zat edende agyzdan geçen bir zat däl o. Diňe ganyň üsti bilen. Nadir ýagdaýda är-heleýler ilişkisinde hem geçip bilýär. Şu zatlary Dewamly şu aýdylyp dursa, ýaňky Olga Çarinaň aýdyşy ýaly, gazetlerde, žurnallarda şularyň öňüni nädip almaly? Mysal üçin, bu bilenjede 70 prosenti hastalaryň näme edýär? Yzyny dewamly şoň leçeniýasyny alyp durmasa, dewamly kontrolda durmasa, yzy başga kesellere ýol açýar. Ýöne o A şu wagt şu üç bölümiň üstüne geçeli. A bölüminde näme edenok. O adamyň içindäki bagyşyklyk sistemasy özi şu mikroblary işläp zat edip o geçýär. 95 prosent gepatitden soň hastalar Dogry ýolda saglygyna ulaşyp bilýärler wagtynda şony nämeden wagtynda mysal üçin halsyzlyk bolýar gaýtarma gusma bolýar käwagtda ishalam bolup bilýär şony öňüni alyp baryp a käwagt şol zatlar bolman şuň ýaly ostry periodyndan hroniçeskiý hem geçip bilýär. Şoň üçin her zadyň öňüni almak aňsat soňundan şony leçeniýasyny bermek. kyn düşýär. Bizde dogry, telewideniýalarda şular aýdylanok, gazet-žurnallarda aýdylanok. Şu öňler, mysal üçin, medisina işgärleri mekdeplerde okuwçylary toplap şolary aýdyp düşündirýärdi okuwçylara. Ellerini, mysal üçin, hajathanadan çykdykdan soň ellerini ýuwmalylygyny, şeý, kuhnýa baran wagtynda, naharlanmaga baran wagtynda ellerini sabynlap ýuwmaly. O zatlar hiç kime düşündirilen ýok. Mysal üçin, häzir okuwçylar diňe bu has gepatit däl-de, tuberkulýoz hastalyklary maşgalalar bar. Öňler şu doksanjy ýyldan öňki wagtda men özümem näçe gezek sweditel boldum sudda şu nämäň ýanynda. Tuberkulýoz semýasynda mysal üçin wagtynda baryp ýüz tutmany üçin özüniň şu hastalygyny bilsem gizlän adamlara näme diýerdiler. Srazy aýyrýardylar bir onuň nakazaniýasam bardy. Ştrafam bardy. Sud bolýardy. Soňam şu tuberkulýoz hasta bolan mysal üçin bir öýde bäş adam bolsa şu tuberkulýoz üçin aýry bir bir komnatly jaýam wydelýat edilýärdi. Ýöne şu mahal şu dogry dogsandan soň sistem işlemänden soň hiç kim hiç zat edenokda. Has insanlar adamlarymyzy düşünen adam ýok. Hastalyklary düşünen adam ýok. Ony soňky bir ýylyň içinde hasam näme etdik, göz ýetirdik hemmämize. Na meň aýtjak zadym şu hijiýen ugrunda şu hastalyklaryň öňüni almak üçin birinji häzir şu bu koronawirus meselem orta goýuldygy üçin. Şu adamlarymyza düşündirip aýtmaly, maskalary almaşdyryp durmaly, elleri ýykap durmaly. Şolaryň ýanynda ejelere düşündirip aýtmaly. Mysal üçin, men-ä öz öýüme gelinlere aýdýan, şu çagalaryň sumkasynda hökman suratda şolar bolsun. Baran wagtynda ellerine syksynlar, okuwda o ýerini, bu ýerini tutýarlar. Postoýan ellerini dezinfeksiýa edip dursunlar. Mekdeplerde o ýerde häli hiç zat ýok. Oň ýaly bärde mysal üçin metrobusa münýäň, awtobusa münýäň her ýerde dezinfeksiýa bar eliňi şu giren wagtyňam çykan wagtyňam näme edýäň. Ýöne bizde häzir şo zatlar ýok. Hemme zat hijiýendan başlaýar. Şony diýmek istedim. Olga Çarina ben bir soru sorabilir miyim? Ha, evet. Şimdi New York'ta yani medisinanın ösen yerinde e, koronavirusla nasıl görüşüyorlar? Şunları anlatsanız. Neme görüşülýär, gaty e, gowy görüşülýär şu wagt indi bizde. E, iş ýerimizde hemme e, işgärlere üpjün edilýär-de şu maskalar, e, perçatkalar, ýüzüňe geýilýän açkiler, ýüzüňe geýilýän aýnaly, aýna däl indi ol plastikadan-da. Wizir. Şeýle. Hawa, wizirler. Hawa. Olar onuň bir halat ýaly zat odnorazowy nemeden edilen, ýukajyk materialynyň ady ýadyma düşenok. Edilen şo şol zatlar hemme zat berilýär. Onuň ýaňky magazinlere giren ýeriňde-de ine Gül doganyň aýdyşy ýaly magazinlere giren ýeriňde, çykan ýeriňde ýörite alkogolny neme asyp durýar. Eliňi şeýdýäň ol awtomat ol. Eliňi şeýdýäň eliňe pyžt edip ber, getirip berýär, dürüp düşüp berýär neme berýär. Bölüp berýär-de alkogol. Eliňi obrabotka edýäň. Gireňde-de magazyna çykaňda-da aptek bolsun, magazin bolsun, bank bolsun, e, haýsy edara bolsun, sadik bolsun, mekdep bolsun, şu her zalyň ugrunda-da bar ol, kabinetleriň içinde-de bar ol. Tualetleriň içinde-de bar ol, daşynda-da bar, hemme ýerde bar. Ýaňky edaralaryň, islendik edaralaryň hemmesinde bar. Ol-a bir. Ikinjidenem adamlaryň ine ýaňy irden poçta gidip geldim-de, poçta bardym, welin poçtaň gapysynda-da bar. Içinde-de bar, daşynda-da bar. Onuňam ýeriň ýüzüne, poluň üstüne şul Ara distansiýaňy sakla diýip ýazylan ýelmäp çykypdyrlar-da, pollar hemme ýeri ýelmeýärler. Supermarketleriň içinde-de bar ol, hemme ýerde bar. Oçura durýaň-a, araňda 2 metr zat bolmaly, bir ýarym 2 metr bolmaly. Onuň şu bir ýarym metrden şu şu zatlar ýelmäp çykypdyrlar ýaňky poluň ýüzüne. Onuň sen şondan aňry geçip bileňok, durmaly şo taýda. Ine şular ýaly çäreler görülýär. Mesela bärde Türkiye'de okuwçylar ha e, online okula geçiyor. Bizde Türkmenistan'da öyle bir şey yok. Yani okuwçylar normal gibi şimdi hastalık dövründe normal gibi okula gidiyorlar. Bizde bärde online ýöne e, soňky şu sentýabrdan bäri hepdede iki gezek mekdebe gitmeli. Çagalar hepdede iki gezek mekdebe gidýär. Indi bärde 5 günlük-de mekdepler 6 günlük dälläni 5 günlük. 6-njy güni wyhodnoý günleri olarda okuw ýok. 6-njy bazar günleri. Ýöne birinji günden üçünji güne çenli öýde, soň dördünji, bäşinji günleri okuwa gidýärler. Bärde Türkiýede öyle distansiýa saklaýarlar ama. Mugallymlar öwredýär, anne babasy yani distansiýasyny saklaýarlar. Hawa. Bankalara alanok. Bir adam bir adam alýarlar bankanyň içine soňam telefonda jaň edeňdäm banka o ýere bu ýere şu derrew şu koronawirusdan näme etmek üçin bankamyza gelmäňize gerek ýok şu telefon üsti bilen alybilersiňiz diýip aýdýarlar. Işlemler bankadan evet. Hawa. Banklaram ine şular ýaly banklarda bärde nähili koronawirus ýok döwründe-de daşynda bankomatlar bar. Bankomat, bank apparatlar dur. ATM apparatlar. Ondan daşaram hakyky öz içiniň işgärleri gürleşjek bolsaň, şeýle bir iki sany liniýa bar. 2-3 sany liniýa bar. Maşyn gelip durýar. Onuň knopkany basýaň. Şu ýerde iki sany knopka bar, pul goýjak ýa-da işgär bilen gürleşjek diýip iki sany knopka bar, haýsyny basasyň gelse, pul alasyň gelse-de, şu knopkany basýaň, pul goýasyň gelse-de. Ýöne biri bilen gürleşjek bolsaň, Telefonyň suraty bar gyzyl reňkli şony basýaň. Işgär çykýar oknosyndan ol mikrofon üsti bilen gürleşýär seň bilen. Sen maşyndanam çykaňok. Sen baryp şo liniýaňda durýaň. Bu zatlar owaldanam bar. Bu inwalid adamlar bar, hassa adamlar bar, garry ýaşulylar. Bärde Amerikada adamlar uzak ýaşansoň 90, 95 ýaşyndaky adamlara maşyn sürüp ýörler. Banka işi bar bolsa maşyndan çykmasa-da bolýar. Ýaňky ýaly knopkany basyp gürleşip etmeli işiňi edip oturýaň maşyndan çykaňok ýöne. Bizlerde şonda dom prawleniýalar, edaralar doly. Ýagny adamlar. Ol çarylar bankada pul bardyr o bank siziň banklaryňyzda. Türkmenistanyň bankynda pul ýok. Onda ol apparadyň goýsaň nädip gürleşsinler? Nemesinde zat ýok. Ola dogry. Men e, o näme Halmyrat maňa-da bir minut söz berseň men şu birinji ýa gepatit meselesinde e, neme etjek e, bir birki sözlem aýtjak. Aýdyber Sapar aga, rugsat. Ine köp döwletlerde gepatit meselesi, tuberkulýoz meselesi bir çözüldi diýlen ýalak 100 prosentlerem bar, 99, 98 prosent çözülendir. Gaty selçeň gepatit ne Şwesiýada gaty selçeň gabat gelýär-de, ýöne daşary ýurtdan gelenlerde bolaýmasa. Bizde ne Türkmenistanda bu neme hroniçeskiý nemä öwrülendir. Sebäbi agyz suwy gaty kirli. Agyz suwy bilen biz Türkmenistany ýaňky esasanam Daşoguz, Köneürgenç taraplar bilen onnoň Lebabyň köp ýerleri, ýa Maryň ýokarky bölekleri ne Tagtabazar diýdi Ýolöten şo töwerekleri agyz suwy bilen onnoň Balkan tarapda-da bardyr, üpjün edilen däldir. Ine, Şwesiýada 90 ýaşly, 95 ýaşly adamlar ylgaşyp neme edip ýörler-de, bizden daýaw suw arassa, esasy nemesi suw. Şony ine hemme zat edip bilýärler-de, ýöne şu suw meseläni çözüp bilenok. Agyz suw diýilýän zat gaty önümlidir. Şu hemme keseliň nemesi gözbaşy-da. Köp keseliň gözbaşy. Ony sen nähili dogtor bolup bejereňde nemedeňde-de ýaňky günde içip duran suwuň şolar ýalak bolsa ol kesellemän bolanok-da. Onuňam ikinji neme tuberkulýoz nemesem nä türme. Bu adamlaň bir 50 prosentini türmeden geçirýärler bular. Bul ýaňky türkmen milisiýasy diýilýän millet bardyr. Olara millet diýende. Şolara ben bir adam diýesim hem gelenok-da. Şolar düýbünden ýok bolanda-da Türkmenistanda şular ýalak jenaýat, şular ýalak zat hiç zat bolmaga hakam ýok-da. Şu prokuratura bilen milisiýany ýöne ýok edip aýyr, şolaryň hemmejesini gorpazyň ýa çukura göm, ýa kowup çykar, ýa-da bar başga goýun bak diý. Türkmenistanda şu günki ýalak jenaýat bolmaýar. Nä neme taýa nä türmä girýärler. Onu keýpini salyp ýörler-de. 90 prosent tuberkuloz çykýar. Ondan hem tuha. O da ondan soň amnistiýa edilen soň ýene halkyň içine girýär ol. Gitjek ýeri ýok. Ine şu meseleler esasy bular ýöne çözüp bolýan meseleler de döwletiň çözmeli mesele. Ondan ikinji neme bar, ine hemme döwletde öz telewideniýelerinde neme bardyr, ýa medisina boýunça tok-şowlary bardyr. Ine ýa doktor öz ýalak Amerikada mysal üçin, hä? Hepdede bir gün ähli keseller barada gürrüň edýändirler. Soraglara jogap berýändirler. Olam ýygy-ýygydan ol ýeke bir olar ýalak 10, 20 sanagy bar. Halky bilgilendirip durmaly telewizorda. Sen o itiň bilen, atyň bilen o maşyn sürüşiň kime gerek sen? Kimi kimi neme edýäň? Halka bir peýdaly zat etmeli. O telewizor iň soň o tak bir topar dünýä serişdesi akyp dur, gidip dur. Öň gurupsyňyz, edipsiňiz, ony bir halka peýdaly bolar ýaly etmeli. Bu telewideniýany şikaýat edip bilmeýäsmi? Halk olarak. Eşitmedim neme bu. Telewideniýamyzy, Türkmenistanyň telewideniýasyny şikaýat edip bilmeýäsmi halk olarak? Ne şikaýat edip ýörse ol indi ne şikaýat edende diňleýän adam barmykan diýen menä kime şikaýat edeli? Ay biz özümiz paralel paralel şuň ýaly alyp barsak bolmazmy? Türkmenistan edibermeli. Köpçülik. Ene şu mahal edip oturan gürrüňlerimiz barda, şol paralel boldugy menem bir kagyz söz goşaýyn şu e, tuberkulýoz barada 1997-nji e, ýylda Şol Türkmenistanda türmelerde adamlaryň şol tuberkulýoz keseliniň köp köpçülikleýin ýogalýanlygy barada maňa habar geldi. Şol şol döwür ýaňky Agzybirlik halk herekediniň ýolbaşçysy Nurberdi Nurmämmedowdan. Şol haýyş etdi, Halmyrat diýdi, inim näme kömek edip boljak bärik, belki şol Halkara Gyzyl Haç guramasyna çykarsyňyz bärik waksina ugradýarlarmy, ukol ugradýarlarmy, bir zatlar edip, hiç bolmanda şo türmedäkileri bir halas edip, soň türmeden azatlyga çykanda halkyň içine ýaýramaz ýaly şo kesel. Sebäp Ýa şu Sapar agaň aýdyşy ýaly, şol tuberkulýozyň mekany, mesgeni ýa döreýän ýeri esasan şol bendilikde oturan türmedäki adamlardan gelip çykýar. Sebäp adamlar bir kamerada, meselem, Amerikada öyle çaryny bir kamerada dört adam oturmaly bolsa, Türkmenistanda edil şolar ýaly ululykdaky ýa kwadrat metrdäki kamerada on bäş-ýigrimi adam oturdýarlar. Onsoň şol ýaly gysnyşykda bir adam kesellese beýlekilerine-de ýaýradýar. Iýmitleri ýok. Sapar agaň aýdyşy ýaly suw derejesi gaty erbet we pes şertde. Howa ýetenak. Onsoň ol adam türmäň içinde çüýräp otyr. Daşyna çykansoňam ilkinji nobatda öz maşgala agzalaryna ýaýradýarlar. Maşgala agzalarynyň çagalarynyň üsti bilen, zenanyň üsti bilen soň mekdepde okuwçylara ýaýraýar, okuwçylaryň üsti bilen beýleki maşgalalara, ýaňky türmede oturmadyklaryň maşgalasyna ýaýrap, ine şeýdip halky heläk edip dur. Şonuň üçin 97-nji ýylda Halkara Gyzyl Haç guramasyna bärden biz çykdyk. Olaram aýtdy, näçe gerek bolsa şo waksinany, kömegi biz Türkmenistana ugradaly diýdi. Şol döwür ýüz tutduk Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministrligine. Hem ministriniň adyna, hem şol döwletiň prezidentiniň adyna. Ol näme jogap berdi? Ýok, biz Watan dönüklerinden ýa oppozisiýadan kömege mätäç däl, özümizde serişde bar, özümiz bejerýäs ýa bejereris diýip ine jogap berdi. Ine şeýdibem, ine şol kesel ine 25 ýyl bäri her her gün, her ýyl halkyň içinde, oň giden ýeri ýok. Türmeler bar bolsa, keselçiligem bar. Şonuň üçin biz şular ýaly çykgynsyz ýagdaýda oturan millet. Menem bir zat goşaýyn şu taýda. Men diýýän, birinji oçur şu Türkmenistanyň içinde internet açmaly. Eger internet açylaýsa, o gazet, žurnal, başga zatlar, o telewideniýaň, şu halk hiç bolmasa istedik zadyny şu internetden ýazsa jogaby çykyp dur. Interesowny halkymyz şu mahal elektronnyý kiçijik çagalaryň eline telefonyny berseňem senden menden oňat bilýärler. Şolary hemme şu keseller gepatit näme kesel, mysal üçin kowid näme kesel şu ýerden agtaryp näme iş edende näme bolýar halk özi näme yzarlap şoň yzyny bejergilerine hemme zadyna göz ýetirjek-de şo internet ýok şu mahal her kim her kim interneti görüp bilenok. Dogry Gül dogan bu zatlara bara birinjiden hökümet gözegçilik edip otyr. Olaryň bir belli-belli programmalary bar, halky görüp bilmäge mümkinçiligi bolar ýaly. Ine nirde şol TikTok diýdi, näme diýdi, şu ýaşlaryň başyny gözüni aldar ýaly, esasy problemalardan şolaryň ünsi, şolaryň ünsüni sowar ýaly programmalar bar hana. O taýdan Türkmenistanyň ähli ýaşlary dur. Emma şular ýaly, ýa biziň gepleşiklerimiz ýaly, ýa-da şu halkyň saglygyny gorap biljek gepleşiklere girmäge o taýda gadagançylyk Ýapylgy dur ol saýtlaryň hemmesi. O siz açmaga şert döretmeli diýýäňiz. Biz diýýäs, a olarda ýapylgy dur. Geçen aga aňry hiç zat. Ine problema şu ýerde. Dogry. O ýerden Türkmenistanyň içinden ynha men geçen ýyl gidip geldim. Şu telefon alan tanyşlar diýýär-de, hiç zat açyp bolanok diýýär. Internet, Facebook açylanok. Diňe imo açylýar. Başga zat hemmesi zablokirowana. Ýapylmyş telefonlarda. Şu Aşgabatda satylan telefonlarda. Imo hem oňat çalyşmaýar. Ýöne Aşgabatda oňat çalyşýar. Imo. Çärjewde hawa. Azajyk gürleseň eýýäm kesilýär-de. Gürleşip bolanok köpräk. Aşgabadyň özünde-de şeýle şu mal imo. Vpn bilenem çykyp bilenoklar. Meň öňki gepleşýän adamlar soňky bir aýyň dowamynda owal her gün habarlaşýan bolsak indi on günden on bäş günden bir iki minut ýa gürleşip bilýäs ýa-da ýok. Sebäp olar aňyrdan hemme basyşy güýçlendirdiler. Olaram öz häkimiýetini gorap saklamaly-da. Sebäp görseler halk gün-günden aýaga galyp başlady ýa galkyp başlady. Şoň öňüni almak üçin edilýän işler. Biz başgarak bir ýol gözlemeli. Ol hökümede açsyn diýen bilen olaň açjak aladasy ýok-da interneti. Nädip başgaçarak getirmeli halkyň aňyna? Ýa şu ýaz şu çykyşlary ýazga geçirip fleşka bilen ýurduň içine ýaýratmaly, näme etmeli, nädip halka düşündirmeli? Bu ine başga mesele bolup durdy. Siz nähili pikirde Sapar aga şu mesele boýunça? Ýene Halmyrat biziň hökümetimiz geň görmeli halkyň garşysyna indekslenen ýaňky nemeleri barda. Hemme zady halkyň milletiň garşysyna edýärlerde. Näme men agyz suw meselesine galdyrydym. Ol esasy zatlar. Ondan iýmit, çagalaň iýmiti. Ýaňky çaga dogandan kämillik ýaşyna ýetýänçä ol ýeke çagalaram däl, beýlekilerem doly witamin nemesini almasa, oň immunny sistemasy işlänok. Ýa gowşak işleýär. Dogry. Ne şwedleň nemelerini, magazinlerini önüne özüň bilýäň. Şu halkyň saglygy üçin süýtlegiň ýaňky nol bäşden üç prosente çenli bölüp-bölüp nemeli ýaňky ýaglylygy üýtgeşik nemeligi lektozaly, lektozasyz bir topar neme hemmejesi milletiň saglygy üçin şu zatlar. Ol ýeke neme däl, ol bizde ýaňky gara ýag, ol zawod neme pagta zawodyndaky arassalanan da şo gara ýagyna mätäç adamlar. Ol nähili hökümet bolýar, nähili bu döwlet bolýar, biz daşyndan ýöne diňe haýran. Oňa şuňa hyzmat edip men gahryman diýip ýörenlerim bar. Ine biziň nemämiz ýa depe saçymyzy üýşürýän zatlar bar-da. Dogry. Göwher dogan, siziň goşjak aýtjak zadyňyz barmy bu mesele boýunça? Meň goşjak aýtjak zadym bar. Meň goşjak zadym şu. Ynha siz diýýäňiz-de, bize watan dönüginden hiç zat gerek däl diýip aýtdylar diýýäňiz. Eger-de biz watan dönügi bolsak, o kommentariýalarda-da bar, watan dönügi diýip. Biz watan dönügi bolsak, olar kim? Birinjiden-ä biz watan dönügi diýip özümizi hiç hili hasap edemizok. Sebäbi Türkmenistanyň içindäki edilýän zulum, haksyzlyk we gaty erbet jenaýat edilýän zulum nähili diýip atlandyraýyn. Işleýäň, aýlygyňy alaňok, puluňy bermän seni kowup goýberýärler we hakyňy hiç ýerden talap edip bileňok. Hiç hili seň garşyňda bir talap etmäge bir neme ýok, hökümet ýok. Ne ýaşamaga mümkinçilik berýärler. Ynha şu wagt kesel barada aýdylyp geçilýär. O kesel barada-da aladalaryny hiç hili edenok. Halkyň hiç hili aladasyny edilenok. Eger-de Watan bolsa, Watany nädip görýärlerkä, nähili göz bilen görýärlerkä? Türkmenistan bir Watan diýip görýärlermi ýa-da Gurbanguly bilen Saparmyrat Saparmyrat Nyýazowy Watan diýip görýärlermikän? Ortada ullakan bir sorag bar, emma o soraga jogap berebiljek barmy, ony bilmedim. Eger-de Watan Gurbanguly we ýa-da Saparmyrat Nyýazow bolsa, Bilmedim-dä men näme diýeýin. Haýsyna biz dönüklik edýärkäk? Biz watanymyz üçin dönüklik, watana dönüklik bolsa, uruş gidip durka biz watanymyzy, ýurdumyzy taşlap gaýtdykmy? Biz şony etdikmi? Watan dönügi bolup biz näme etdik? Ugur, men-ä şoň ikisi bilenem dost däldim, bilemok. Şoň üçin bolýan bolmagy mümkin. Hiç dost bolup bilmedim. Ýok Göwheriň goýýan soragy gaty dogry biz kime ikilik edip kime dönüklik edip ýurduň daşyna çykdyk halkamy döwletemi watanymy ýa şu iki diktatoryň eden etdirigine garşy bolup şoňa närazylygymyzy bildirip gaýtdykmy diýen niýet bilen aýdyp otyrda bärde ol ine Şu taýda sorag ýatyr. Oňa her bir adam özüçe jogap berer elbetde. Kommentariýalarda hökman ýagdaýda bunam ýazyp geçdiler kyn görmeseler. Bolar, bolar hökman elbetde. Hawa, onnoňam şuny diýesim gelýär. Eger-de biz watan dönügi bolsak, Türkmenistanyň içindäki edilýän zulum, halka edilýän zulum, onda o hökümet we ýa-da watanmy Gurbanguly bilmedim, onuň adyna näme diýjegimem bilemok. O kim bolýarkan? O o bize näme etdigi bolýarkan? O halkyň dönügimi ýa-da o nämäň dönügi? Men şony bilesim gelýär. Bunça halky agladyp, bunça halkyň hakyny iýip, näçe müňlerçe adam türmä neme edip basyp, meňem garyndaşlarymdan türmä girip çykan az däl, ýönekeý ýere, haksyz ýere. O kim bolýar onda? O watan dönügi bolýarmy ýa-da terrorist bolýarmy? O kim? Oňa wagty gelende Göwher Türkmenistanyň adyl sudy baha berer. Men şeý diýip düşünýän. Biraz garaşalyň, hawa. Birazajyk garaşalyň. Näme, eme, ýenem näme sorag bar? Näçe aileler bozuldy, näçe çagalar enesiz, atasyz, ýagny aýry ýaşaýarlar. Bunlaryň jogapyny berer inşallah. Elbetde berer. Gitjek ýeri ýok. Oň eden jenaýaty ummasyz. Ony sanap geçerden gaty kän. Ýöne jogap bermeli bor. Wagty geler bererem. Öz hökümedi bilen bilelikde bir özi däl. Şony gollaýan adamlaň ýa şony goraýan adamlaň ählisi jogap bermeli bor. Nirä gitsin? Olar Nyýazowyň eden jenaýatynam öz boýnuna aldylar-da. Sebäp ol şonuň yzyny ýa işini dowam etdirjek diýip. Diňläň oň ilkinji çykyşlary bar. Nirä gitsin? Şu güne çenli biz eme Nyýazowyň eden jenaýatyndan ýüz öwürýäs, ine jenaýat şular ýaly eden jenaýatlary bar. Ejir çeken adamlar şol Nyýazowyň režiminden ýa wepat bolan adamlaryň biz öwezini dolmak üçin şolaryň garyndaşlaryna hun tölejek, şolaryň adyny reabilitasiýa edip, adyny abraýyny dikeltjek diýip ýeke ýerde gürlän ýeri barmy? Ýok. Diýmek, şoň eden jenaýatyny Gurbanguly öz boýnuna aldy hökümedi bilen. Wagty gelende şu zatlara-da jogap berer ol kelle ýalaňaçlap gitjek ýeri ýok watandaş. Onuň üçin indiki soraglara geçäýeliň Tuçi dogan. Ikinji sorag, Covid 19 wagtynda bankomatlarda puluň ýoklugy, dükanlarda azyk harytlaryň kynçylygynyň döremegi, ýörite gurnalan, ýagny adamlaryň başga basa-baslykda bir-birine şol wirusy ýokuşdyryşlar diýlip gurnalan plan diýip bolarmy? Gaty ýerlikli sorag. Şuňa eger mümkin bolsa şu şu soragy ikä böleýli. Birinji bölümine näme üçin awtomatlarda ýaňky pul ýok, muň sebäbi näme, boljakmy ýa ýokmy şu meseleleri Sapar aga goýaly şu soragy. Ýaşuly bu meselelerde gaty kompetent adam. Onsoň ikinji bölegi şo nobatda duran adamlardan nähili kesel ýokuşyp biljek, ondan soň gyzlar siz öz ýeriňizde ene ýaňky medisina işgärleri hökmünde aýdyp bilersiňiz. Sapar aga siz başlaberiň ony. Neme Halmyrat sag bol ýaňky nemäňe nemäňe komplimentiňe. Diýme, banklarda pul ýoklugynyň sebäbi, o çözülip bolunmaýan mesele däl. O pul diýilýän zat kagyz. Ony tipografiýada, ýörite tipografiýa bar. Näçe diýseň peçat edip bolýandyr. Hiç o problema eder ýalak zat däldir. Ýöne pul bankda pul bar bolsa, aýlyk günlüginden berilýän bolsa, Türkmenistanda magazinler boşap galar bir hepdäň içinde. Boşap galansoňam adamlar aýaga galar. Şondan gorkulýar. Şoň üçinem şu nemäni şeýdip saklaýarlar. Hiç zat önenok Türkmenistanda. Epesli wagtdan bäri. Köp zat daşyndan gelmeli, daşyndanam gelmesi ýagdaýly. Ine, şu mesele şeýle. Döwlet bankrot. Ýöne buny bu priýomlar meseläň çözgüdi däl, olary halas etjek neme däl. Açlyk iň soň gelýär. Geldi, eýýäm oň gitjek ýeri ýok. Şoň nemesini uzaltjak bolup edýärler-de. Hökümetiň möwritem doldy, mümkinçiligem gutardy. Çözüp biljek meselesem ýok. Mundan aňryga eden zady tersine bolup durýandyr. Ine, keselçilik barada-da şonda alakdyr. Biz ýaňky giň ýeriň gürrüňini edýäs-de, ýaňky agyz suwuny düzedip bolsa, ýaňky telewizorlarda saglyk barada neme edilse diýip, ýöne gapymyzda açlyk bar, gapy kakyp dur eýýäm. Şu wagt Daşoguz, Köneürgenç ýokarlaryna neme edeňde, ýaňky Tagtabazar taraplary hem açlyk, açlyk çekýän maşgalalaryň sany gaty kän. Gaty kän, ýöne känem däl, gaty kän. Bir kilo kartoşka 80 müň, 80 müň bolsa näçe manat bolýar? 14 manat. A şol bahasyny galdyryp biraz ýaňky 16 manat. Şony süýndürýärler-de. Sapar aga, men şu taýda biraz sadarak dil bilen halka düşündireýin. Diýmek, siziň aýdyşyňyz boýunça halka näme üçin aýlyk günlük berlenok? Eger şol adamlara gazanan aýlyk aýba-aý berlip durýan bolsa, adamlar şol pulunyň hasabyna baryp dükanlardan haryt aljak, Diýmek, şol harytlaryň gutarjak-da, hökümet şol harytlaryň üstüni doldurmaga, getirmäge mümkinçiligi ýok, ýagdaý ýok, emelsiz guramaçylyk ýok. Şonuň üçinem adamlara aýlyklaryny bermän saklap, emeli gytçylyk döredýärler. Şeýlemi? Gowy. Ine. Ine watandaşlar ýagdaý şular ýaly. Indi gyzlar watandaşlar siz näme goşup biljek näme üçin şol kesel ýaýraýar ýa kowid şol nobatlarda näme üçin adamlar sosial distansiýany saklanaklar aralygynda bir ýarym metr iki metr ýa Olýa Çaryýewnaň aýdyşy ýaly biz birnäçe gezek aýdyp geçdik men bir ýalňyşmaýan üç gezek wideo rolik çykaryp ugratdym halka şol şu zatlary öz araňyzda bir arany saklaň kesellemejek boluň. Ýöne şonda-da banklaň öňi, dükanlaň içi basylyk, adamlar bir-biriniň üstünde şol nobata durup, hiç hili maska-da ýok, ara tapawudy hem ýok, ine keselçiligem şondan gelip çykýar diýip düşünýän. Siz näme aýdyp biljek şu zatlar barada? Hany medisina işgäri hökmünde Olýa Çaryýewna, Gül dogan, Göwher jigim, näme aýdyp biljek bolsaňyz aýdyň gysgarak her biriňiz. Men başlaýyn, rugsat berseňiz. Rugsat. Şu ýaňky Tüwçe doganymyzyň soragyny okanda ikinji bölegini e, şeýleräk e, täzeden men gaýtalap berin. Şol hökümet diýä şol pul gytçylygyny, bankomatlaryň boşlugyny diýä, pul gytçylygyny, azyk harytlarynyň ýetmezçiligini şu ýörite adamlar şu keseli bir-birine ýokuşdyryp Ölsünler azalsynlar şu zatlary ýöriteleşdirilip edilen planmy diýip soraýada. Ine sorag şeýleräk men gaýtalaýan. Indi her kimiň bärde öz pikiri barda. Eger şu wagt indi bagyşlaň. Indi men aýdaly prezident, men görüp otyryn halkymyň näme bolup geçýänini, bankomatlarda pul ýok, ölüşik bassaş basa-bas basga-baslyk hemme ýerde azyk üçinem durlar, daň bilen dörtde bäşde turup gidýärler, dört-bäş ýaşly çagalarynam diýýär, turzup alyp gidýärler diýýär, oçura duranda bir alar ýaly adam sanyny görüň. Sanyna görä, hä. Hawa. Onuň näçe sagat näçe diýseň oçuryň ýetjegi belli däl o taýda. Ýöne şu çagalar synsyraşyp eneler ne çagasyna öýde oturyp terbiýe berip bilýär, ne oňa idili bir ertirlik nahar berip bilýär. Daň bilen bäşde altyda turzup çagalaryny dört-bäş ýaşly çagalaryny çenli alyp gidýärler diýýär. A sebäbi kime goýup gitjek öýde? Haçan haçan gidip sen haçan geljek yzyňa? Kime goýjak dört-bäş ýaşly çagaňy? Oýandyryp diýýär, agladyp, neme edip, gykylyk gokturdyp şeýdip gidýärler diýýär, daň bilen turzup diýýär, çagalaryny alyp. Ine bir e, oturyp öýde oturyp terbiýe bermeli ene nämeler edip ýör daşarda. Bar güni uzakly gün köçede geçirýär, daşarda geçirýär ene ene eleniň, eneleň, aýal-gyzlaň. Indi şu ýaňky oçurlarda döredilýän ýaňky men aýtdym-da, indi men mysal üçin görüp otyryn özüm ine men aýdaly men Berdimuhamedow men görüp otyryn halkyň oçurdadygyny, başagaý bolup ýörenini, şo kesel bir-biriňe näçe ýakyn dursaň şonça çalt geçýänini, bul adamlaryň sen janyny bir aýarsyň-a sen öz öz halkyň janyny aýarsyň-a sen bir bankomatlaryň ýa bolmasa şu sistemany wagtlaýynça aýyr sen puly kartoçka geçirmedänim öňki berşiň ýaly pul beräý sen kassa öňüne barda pul geçiräý o puldanam eger neme edýän bolsaňyz onda şo ýagdaýa geçmeli bolmasa-da Kartoçkaly bolsa-da onda sen puluny geçirip dur banklarda pul ýok däl-ä. Ine düýnki gün ol itiň nemesine heýkel açdy gyzyldan çaýylan 6 metr beýiklikde. Ol bir ol bir 100 müň dollara bitýän zat däl-ä ol. O giden binalar gospital açypdyr düýn. Ony bir 100 müň dollara bitýän zat däl-ä ol. O näçe million gerek ony gurmak üçin. Onu ol şony şony sen bilýäň hä? Onuň bize halkam bizem bir samsyk däl şony. Şo zatlara pul tapylan soň näme üçin şol bankomatlarda pul ýok? Ýaňky Sapar aga aýdyşy ýaly ol ýörite edilýär. Ýörite edilýär. Ýöne şony bankomatlaryň ýokdugyny, pul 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 ýokdugyny bilip, adamlaryň baryp şo ýerde oçura erteden agşama durup bir-birine näçe sany adam bir-birine kesel geçirýär-de, şo moment, şo gün. Şu bir günüň dowamy, bir günüň gürrüňini edeýin-de. Näçe kesel geçýär şo ýerde adamlara. Asgyryp dur, üsgürip, olar agzyny ýapyp, bar aýdaly maska bar, ýok. Her kim bir zady eldenem, eldenem geçip bilýär sen. Bir zat ellän bolsa ol adamam keselli bolsa senem elleseň seniňem ýüzüň agzyň burnuň gaşasaň saňa-da geçip bilýär. Ýöne bir günüň dowamynda näçe sany adam keselläp bilýär. Şol sen halkyňy gyrmak üçin edýäňmi? Bar şo wirusy bir-birine geçirsinler, ölsünler, gutarsynlar diýip edýäňmi? Eklemäne adam azrak bor ýaly sany. Türkmenistanda. Näme üçin edýäň? Dogry. Mende de şonda ullakan sorag bar. Ýörite edilýärmikä diýen meň pikirime. Ýörite gyrylsynlar şulary diýip edilýärmikä diýen. Ýöriteden hem gowy edip edýärler. Oly çaryn. Ýöriteden hem gowy edýärler-de. Etjek bolup eder ýalak zat däl şu zatlar. Şony edýän, şol adamyny gyrmak üçin edýärler. Ýörite basa-bas boluşyp ölüşsinler, gyrylsynlar. Şo töweregiň halky maňa gerek däl. Sebäbi ol pikir edýär, bizi ýaňky Daşoguz, Çärjew, indi men öwrenişipdirin öňki atlaryny. Daşoguz, Lebap, Mary, şo töweregiň adamlary hakyky türkmen däl. Men özüm okadym şony Google-dan. Hakyky türkmen däl. Gatanjymyz ganymyzda täjik barmyşyn, özbek barmyşyn, gyrgyz barmyşyn, gazak barmyşyn, ýene näme, ýene näme, başga başga milletler barmyşyn, gepiň gysgasy. Şolar biz indi şol türkmen, hakyky türkmen nämişin? Indi şol hakyky türkmen Türkmenistanda hakyky türkmen ýaşamalydyr-da. Indi şoň pikiriçe onuň özboluşlyja bir pikirjagazlary bar ol adamyň. Indi şol başga milletler ýaşamaly däl. Diňe şo taýdaky Ahalyň töweregindäkiler ýaşamaly. Kakadan aňryk, Bäherdendenem bärik. Şol aralykdakylar ýaşamaly. Indi galanam millet däl, galanam türkmen däl. Ýaşasa-da bolýar, ýaşamasa-da bolýar. Ine size edişme şu. Ýaşap bilseňiz ýaşaň, ýaşaman ölesiňiz gelse ölüň diýen ýaly bir men-ä şeýle düşünýän. Galsaňyz galyň, ölseňiz ölüň. Ol Şarna diýen ýaly ol şony diýip otyr. Son onsoňam ýaňy aýtdyňyz ol eme Balkany kemsitmäň, ol Balkanam adam hasabynda görenok. O taýda-da ullakan işsizlik gidip ýatan, ýöne o ýerde çarwa halk bolansoň şo gapysyndaky malyny iýip gutarýança häzir olar çekip çydap otyrdy. Haçan soňky toklusyny sadaka edenden soň olaram açlygyndan köçä çykar. Gitjek ýeri ýokdy. Ine şular ýaly ýagdaý. Başga goşjak, aýtjak zadyňyz barmy şu mesele boýunça? Başga kim ýene şu Men aýtjak zadym bardy ýadymdan çykdy. Ha, bolýar. Ýadymdan çykdy. Bolýar. Men aýdaýyn. Hawa, aýdyň hany Güldogan. Şu keselleriň hemmesiniň başlangyjy adamyň şu daşardan gelen mikroblara garşylyk beren immuniteti, bagşyklyk sistemasy bolmaly. Onam güýçlendirmek üçin çaga bolsun, ene bolsun, ata bolsun, bir maşgalada näçe garry-gurry bolsun, adam näçe witaminli zatlary iýip içse, şonçam şu keseller bolanok. Ýöne şu mahal halkymyz islediği ýaly iýip içip bilenok. Mesele aýda bir iki et iýmese başga wagt et iýip bilmeýän maşgalalaram bar şu mahal. Bularyň hiç soňam o oçertlarda ýokary postda işlänler bar olaryň çaga çugalary hiç haýsy gelenok. Bolan ýene şo halka bolýar. Işläp ýören halka hem işlemeli gije-gündiz hyzmat etmeli, hem oçuram durup ýetişmeli, hem çagam çagasynam seredip ýetişmeli. Aý, ýokarda oturanlaryň aýallary iki-üç sany özüne näme alýarlar, kömekçi alýarlar, çagasyna seredenem bar, öýüniň işini edenem bar. Hondan bärsi bolup maşynyň aýagynyň aşagynda şofýoram bar, nirä gitse gelip ýören, gezip ýören aýalam, ärem. Garamaýak şu özümiziň öňler şo garamaýak diýip aýtdylar-a. Şu garamaýak diýenleri özümiziň prostoý halkymyz, sada halkymyz hemişe azap görüp ýören halk şu öz sada halkymyz. Şony aýtjak boldum. Menem goşaýyn onda. Goşuň, aýdyň.